Yekaterinburg şäheriniň awtobus stansiýasynyň jemgyýetçilik hajathanalary örän girdejeli. Ondan peýdalanmak üçin 20 rubl, ýagny 40 amerikan sentine barabar tölek tölemeli. Kanunda bolsa hajathananyň her bir ýolagçy üçin bilet etatynda muhtaç edilýär. Emma müşterileriň bundan habarsyz bolmagyna megdiýär. А он бесплатный? Платный. Бесплатных нет. А по билетам должны бесплатно пускать. А вы знаете, у нас 20 рубликов. То есть вы бесплатно не ходите? Нет, конечно. 20 рубликов. А по закону должны бесплатно ходить? Ну так мы же закон-то не знаем. А они хорошо усвоили. 20 рублей. Svetlana Ivanovna kanuny bilmeýärdi. Yekaterinburg we Talets arasyndaky 5 sagatlyk ýola çykan adaty ýolagçy Zenan tölemekden boyun gaçyrýardy. Bir gün hajathananyň tölek alýansy Zenany zor bilen hajathanadan çykardy. Меня вообще все трясло. Потом я пошла после этого в машину. Эта кассир-женщина бежала за мной, кричала на весь перрон, что какая бессовестная всегда ходит, бесстыжая, деньги никогда не платит, все платят. Забежала в автобус, и в автобусе меня остыдила. И, значит, вот с этого, и, конечно, я уже решила, потому что надо вопрос решать по существу, тем более страдают абсолютно все пассажиры. Bu 3 ýyla çeken kampaniýanyň başlangyjy bolupdy. Zenan özüniň hajathany üçin bir kanun aýplananlygy barada onlarça adamyň görkezmelerini öz aklawçy dostunyň kömegi bilen toplady. Sud onuň peýdasyna karar çykardy we oňa 500 amerikan dollary möçberde kompensasiýany bermeli etdi. Ну, за всю федерацию я не скажу, а в Свердловской области это определенный прецедент. Таких дел в плане пассажирских перевозок у нас еще не встречалось. То есть тут пассажирка обратилась с иском о защите прав именно потребителя, считает, что были нарушены ее права. Bu awtobuslardan peýdalanmak indi biraz amatly bolan bolmaly, emma köp ýolagçy sudyň kararyndan habarsyz galýar. Svetlana bu ýere gelip ýolagçylara olaryň hukuklaryny düşündirýär. Ol hajathanalaryň muht bolmagy urunda uzak wagtlap görüşipdi we özüniň düşen ýagdaýyna indi başgalaryň duçar bolmagyny islemeýär.